Hawa. Häzir men işe var yani. Hawol. İstersen görsert. Nirde horaydı yani. Şolun küçe yerde. Bul sana. Gow bir täzeligim var. Kakası Näme? yadından çıkıp. Kakasy diýen ol. Ay Hawa da. Sen kakasy aýmasaň. Näçe ýyldyr kaka sözüne häzar bolduk. Şaýatçan. Sen onda gaýrat et dost. Şuun men Irakdy koýun. Irak barmadan bolanok. Ahir bari işimen boynum attın ayağım ha. Gaýrat ede şuun men bir wajyp duşum bar inim. Yani duşugam durwanam yan kaýdýanyna mene känmir gollap barama oý. Azajyk tawra edäýim elkeniňde. Wallahi haw sabr edip bildim la. Boldy man şeýler. 20 ýyl agaraşdym boldy gorda haw. Sabırnygym attyragam. Ey, borlay kenem maraşy. Derrew akyl satyp başlaýan da. Sen gaýrat et, men gitdim. Salam canım. Hawa Hudaýa şükür. Gowmerdiňizem. Näme? Düşünmedim. Ýalňyşýan bolaýma. Bolýa, barýan häzir. Näme beýle tukada tüýürsiň? Öwrüň näme köýse? Näme alyp beri? Ay näme aýmyna näme diýsem öyle ýok diýip dursuňa bir bar. Bolýa diýersiň ýokmy sen ha? Bilýän näme? Men sana o bir fogadam taýladym. Häzir. Anha. Hani barmazym bolat. Näetdi? Onuňa yaradymy? Asıl aýdylýanlaryň dogry ekenni. Kim? Ýalňyşmaýan bolsam bu ýerde aşyk Mansuga bagşlanýan dabara gidýän ýaly. Näme saklanyň? Dowam edip. Şehirden çıkarın giderim, meneden giderim. Bolýam şeýdi gaýtsyň. Sen şeýdiň bolýarmy? Näme bolup dur, bolmady ýaly. Ha? Näme üçin öýe gelmeýänini, şulojagy ýad edeni inni düşündim. İşim diýen bolup, görsen nämeler edip ýören ekeniň. Baýlygyňa, puluňa bysanyp, wah, bir zadyň barlygyny aňýadymla. Hey. Meňem kaka olatym gelýär. İýilleňine terden söýesim gelýär. Näçe ýyllar kaka tözüne dar boldum. Senden böyle hiç netice yok. Aýdyp bilmedim bu şortalak sözüňi. Sana ruhsat diýen bolsam, boynuma alıp sıfatyma kaýyn bolup giderdim de. Nidem için yaktın beni? İne.
Senin kanka, benim ece ocaklığım var dak delil hatı. Al. Sen kat hovluktun. Sen ümittun. Allah'ım. Sen gerçek korkam. İyi geçiyor bakın. Dur. Dur gitme. Dur. Dur gitme. Kakası, ne oldu? Batırgan kayvan. Kayvanı. Ehli. Bolup geçen var üçün. Men senden ötünç soraya. Yer bolýardy. Geçeni geçti bilemi. Tamam, elmiden sakalıyor. Şeyde ordun Allah'tan bel kokuda. Uy, kakası, ben çay koyuptum. Häzir demläp geleýin, men billece çay içelim. Bolar kayvanı. Uy, Ne molla kayvanı? uy. Neme men bir hili yaramazak bolýan öýgen, gomşuny çağırıp geläsene. Bor häzir. Ne bolýar? Bir hili yaramazak bolýar. Häzir. Ayu, gomşy, gotlama seni. Bir bäle olmagy bar ýas. Halgydım. Köýleme. Ýer, gaýrat et gyýdym. Ýumuşrakdan tur. He, ya bir bismillah. Bak. Dämejige garaşmagyň bir lezzeti bar ya dostlar. Doğru aýdýan dostum. Ýitmek bar. Hemmek şäne diýip. Şeyde ordun Allah'tan. Ana hoş habar gelýär, hoş habar. Boşluk. Oğlumuz boldy. Ay, sağ ol. Sen oğlum bollar o. Evet. Ya, şu düýün boldu. Sağ ol diye de yetirdim. Sağ olun, taňary ýapkadym. Taňary ýapkadym, sağ olun. Ha? Dayda, boşluk gaýdyň adaly. Oğul mu kıyın? Ay. Aga ýa oğul diýmedingmi? Yo, ikisim boldy, ikisim. İki çağaňyz boldy, gödüňiz aýdyň. Ha? Adamı kavuştur dostum. Ay, sağ ol dostum, sağ ol. Sağ ol. Da. Allah'tan berçek bolsa, iri hiç yoken. Dostum. İkizelerin adına näme goýarsyn? Senem şu an. Men kirediň adym, kirediň bolýar. Yadyňa düşýär dostum. Bir wagtdan tawırlyk makdyr diýipdiň. Dogry ken gerek. Gaty dogry eken. Dogry. Ikizelerin adyna Gyýjaşma adyna tawırdakçak. Oğlumun adyna da rahmat takçak. Adyny ýok. Sağ ol dostum. Adyny ýok. Sağ ol.